Salam mehriban adamlar, yurdumuzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalyna hepdäniň täzeliklerini şu sanynda. Türkmenistanyň prezidenti Sanly Ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oguljahan Atabayewa Belarus Respublikasynyň Türkmenistanyňky ilçisi bilen duşdy. Halk maslahatynyň başlygy Birleşen Milletler Guramasynyň Awada forum boýunça umumy wezipeleri ketketledi. Türkmenistan Ruanda Respublikasy bilen diplomatik gatnaşyklary ýoly goýdy. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Azerbaýjan Respublikasyna saparda boldy. Aşgabatdan ilkinji güni uçuş münasibetli Seulda davara geçirilýär beýlik habarlar. 10-nji ýylda Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça Haýyr-sahabat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabayewanyň Belarus Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we doluk tiýarly ilçisi Stanislav Çypyrnow bilen duşugy boldy. Duşugyň dowamynda Türkmenistan bilen Belarus Respublikasynyň köp ugurlarda netijeli hyzmatdaşlyk edýänligi bellenildi. Duşukda ilçi öz ýurdunyň çağalar gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy Ludmila Kondraşowanyň Oguljahan Atabayewa ýeren minnetdarlyk hatyny gowşurdy. 13-nji iýulda Awada Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Guramaçylyk döwlet toporunyň şu ýylyň 4-8 awgust aralygynda Awada milli siýahatçylyk zolugyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyny geçirmäge bagyşlanan maslahatyny geçirdi. Gahrman arkadag maslahatda bu halkara forumy we onuň çäklerine geçiriljek çäreler toplumyny ýokary derejede talaba laýyk gurmak boýunça öňde durýan wezipeleri we ýerine ýetirilmeli işler ketketledi. 14-nji iýulda New York şäherinde Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekilhanasynyň edarasynda Türkmenistan bilen Ruanda Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklar ýoly goýmak hakynda bilelikdäki beýanata gol çekişlik dabaraty geçirildi. Resminama Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekili Sultan Atayewa hemde Ruanda Respublikasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekili Martin Kngogo tarapyndan gol çekildi. Türkmenistan aviakompaniyasy tarapyndan Aşgabat Seul Aşgabat ugru boýunça howa gatnawy ýoly goýuldy. 14-nji iýulda Koreýa Respublikasynyň Incheon halkara howa mendiline ilkinji ýygyderli ýolagçy gatnawynyň açylyş dabaraty geçirildi. Çäräniň dowamynda çykyş edenler göni ýolagçy gatnawynyň ýoly goýulmagynyň Türkmen Koreýa gatnaşygynyň ötüşiniň aýdyn görkezçisi bolup durýanyny bellediler. 16-17-nji iýulda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Azerbaýjan Respublikasyna saparda boldy. Saparyň dowamynda halk maslahatynyň başlygy Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen gepleşikler, ýurduň milli mejlisiniň başlygy Sahyba Gafarowa hemde Kavkaz musulmanlarynyň müdiriýetiniň başlygy Şeyh Al-Islam Allahşükür Paşazade bilen duşuklary geçirdi. Duşuklarda özara gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyna ýokary baha berildi. Saparynyň medeni maksatnamasynyň çäklerine Gurbanguly Berdimuhammedow Azerbaýjanyň görnükli döwlet we siýasy işgäri Geýdar Aliýew hatyralap onuň guburyna gul goýdy. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideri ýurduň Füzuli we Şuşa şäherlerine bark gördi hemde bu şäherlerde gurulan döwraba binalar, taryhy meden merkezler bilen tanışdy. Saparyň çäklerine Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow dostluk atly Garabag aty sowgat berildi. 18-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Sanly Ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowbatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşyna degişli bir näçe meselelere seredildi. Ilk bilen Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowa ýurduň kanunçylyk binýadyny hassa kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary gözegçiligi edýän düzümlerine alınıp barýan işler barada hasabatlar berdiler hemde degişli toplumlary ösdürmek boýunça teklifler hödürlediler. Döwlet başçysyny hasabatlary diňläp, ýurduň durly toplumlaryna alınıp barýan işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklar we görkezmeler berdi.
Türkmen Nevit Döwlet Konserniň Türkmenmaşydaky Neviti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň kenar toploýjy, ýükleýjy Nevit karhanasynyň Nevit we Nevit önümleri guýulýan 3-nji gämi durulgasy işe girdildi. Diyetxanyň işe girdilmegine hökümet meclisinde Prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulga markaly ak pata berdi. Açylyş dabarasy münasibetli Türkmenmaşy şäherinde dabaralar geçirildi. Dünya täzelikleri. BRICS halkara guramasynyň ýadygarlyk banknoty 10.000 tiraj bilen çap edildi. Guramanyň simbolik kagaz pulu ilkinji gezek 2024-nji ýylyň oktýabrynda tanıştyryldy. 2025-nji ýylda Peterburg ykdysady forumuna hümmeti 200 bolan BRICS-iň täze simbolik pulu bilen tanıştyryldy. BRICS bu 10 döwletiň gatnaşmagynyň birleşme bolup, oňa Braziliya, Russiýa, Hindistan, Hytaý, Günorta Afrika Respublikasy, Birleşen Arap Emirlikleri, İran, Misir, Etiopiya we Indoneziya girýär. Gurama 2006-njy ýylyň iýununda esaslandyryldy. Ýetip ýok bolan hasaplanýan kiwi guşuny Täze Zelandiýada gördüler. Ol 50 ýyl bäri tebigatda görünmeýärdi. Kiçijik tegmilli kiwini ýa-da puku kiwini Günwatar kenarýakada tebigaty gorumak edarasynyň işgäri gördü. Ol bu barada büýdürlügi gorumak boýunça hünärmenlere habar berdi. Olar görkezlen sebite guşy gözlemäge gitdiler. Olara kiwi guşuny tapmak başartdy. Alymlar guşun geleklerini genetik barlyk üçin aldylar. Alınan netijeler guşun hakykatdan kem bir wagt ýetenli hasaplanýan guşun kudygyny tasdiklady. Parijin etegindäki Bujvalede Täze Kaledoniýa döwletini döretmek barada alalaşyga gol çekildi. Täze Kaledoniýanyň saýlanan wekilleri bilen gepleşikler 10 gün dowam etdi. Politico, Neşir Täze döwlet gurulşynyň bölekliğin esasy Fransa garaşly boljakdygyny ýazýar. Täze Kaledoniýanyň ýaşaýjylary täze pasport alarlar we 2 pasportly bolarlar. Täze döwlet öz daşar siýasatyny ýöredip biler. Alalaşygyň güýje girmek üçin Fransuz parlamenti makullamaly. Ondan sonra Täze Kaledoniýada salat salyş geçirildi. Sport täzelikleri. 18 ýaşly türkmen peýalwany Alparslan Begenjew Bişkekde geçirilen 20 ýaşa çenli turgölleriň arasynda Aziýanyň ýaşlar çempionatynda 79 kilogram agram derejesi boýunça 1-nji medal gazandy. 3-nji ýer üçin geçirilen duşlukda türkmen peýalwany Özbegistanyň wekili Jarullo Abdufattahowyň garşysyna çykyş edip 12 bir hasabyna anam bilen ýeňiş gazandy. Ýatlasak Alparslan Begenjew türkmen peýalwanlarynyň taryhynda ilkinji gezek 20 ýaşa çenli turgölleriň arasynda erkin görüşde dünýäniň ýaşlar çempionatynda altyn medal gazanan peýalwanlar. Türkmenistanyň milli ýygyndysynyň ýarym goralçysy Melis Diniýew Asyk gölläki ýygnançygyna bars bilen geçirilen barlyk duşugyna Qırgız altynyň düzümine ilkinji gezek oýna girdi. Diniýew ikinji ýarymda meýdança açykdy. Netijede duşuk deňmeden bir hasap bilen tamamlandy. Transfer barada resmi bildiriş iň ýakyn wagtlarda çykmagyny garaşylýar. Iýul aýynda 25 ýaşly ýarym goralçy ahal bilen şertnamasyny ýatyrdy. Qırgız altyn 14 utuk bilen Qırgızstanyň çempionatynyň ýarış tertibine 9-njy orna ýeli. Türkmenistanyň futbol çempionatynyň öňde barjysy arkada futbol topary türgölleşik ýygnançygyny geçirmek maksady bilen Bolgariýanyň Bansko şäherine geldi. Ýygnançyk 31-nji iýula çenli dowam eder. Bu döwürde toparyň bir näçe ýollaşlyk duşugyny geçirmegi meýilleşdirilýär. 2025-nji ýylyň güýdünde arkada AFK-nyň 2-nji derejeli Çempionlar Ligasynyň toparçalaryň tapgyryna gatnaşar. Topar bu hukuky AFK-nyň çağırış ligasynda ýeňji bolmak bilen gazandy. Klubyň toparçalaryň tapgyryna garşydaşlary 15-nji awgustda geçiriljek biçi çekilişiň netijesinde belli bolar. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dolugyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.